Iqtisadi krizis, azyk yetmezçiligi, bahalaryň ýokarlanmagy, inflasiýa we giňden ýaýran ýyrsizlik ýylatyň arasynda nägileligi döredýär. Türkmenistanyň ýylatynyň gitdigi çahatyly bölegi subsidiýerlenen bahalardan satylýan önümlere garaşly bolýar, emma adygyň el ýeterliligi gün-günden kynlaşýar. Birinji ýönde Erden Aşgabatdaky döwlet dükanlarynyň birinde dükan müdiri bilen elitne diýilen ýokary oňoýlukly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň arasynda dawa ýüze çykdy. Ýaşaýjylar subsidiýerlenen önümleri satmagyň tertibi barada şikaýet etdiler. Adatlyň habarçylarynyň gurrun bermegine görä, ýaşaýjylar subsidiýerlenen iýmitiň öten akşam öňünden duýdurulmazdan ýuwaş satylandygyna gaharlandylar. Önümler ýaşaýyş çaýlarynyň öňüne akşam saat 7-den soň eltilipdir we çal satylypdyr. Näme üçin adyk getireningizde geleniňiz barada habar bermeýärsiňiz? Iň bolmanda girelgelerde oturýan garawullara bize duýduruş bermegi aýdyp bilersiňiz diýip alyjylaryň gaharlaýdandygyny habarçymyz gurrun berýär. Onuň sözlerine görä dukanyň müdiri müşterileriň şikaýatynyň aşy köpdügünden nägilelik bildiripdir we ýaşaýjylara has ünsli bolmagy we ýygy-ýygydan penjere tiredip önümleriň getirilmegine garaşmagy maslahat beripdir. Dukan müdiri bu subsidiýerlenen önümleriň ýok bolmagyny isleýänligini, olary öýlere eltmekden bidar bolanlygyny aýtdy diýip Adatlyň habarçysy dukan müdiriniň sözlerine salgylanyp gurrun berdi. Bu ýagdaýa şaýat bolan habarçymyzyň sözlerine görä ýaşaýjylar sowda retmiýlerine şikaýet etjekdiklerini aýdypdyr. Dukan müdiri bolsa azygyň paýlananlygyny, şonuň üçin satyjylaryň dälde eşitmedik alyjylaryň günäkärdigini öňe sürüpdir. Adatlyk radio sagdalan dukanyň işgärlerinden resmi taýdan maglumat alyp bilmedi. Şonuň üçin öz çeşmeleriniň howpsuzlygyny biçin etmek maksady bilen dukanyň nomerini we konfliktde gatnaşanlaryň atlaryny agdamakdan saklanýar. Subsidiýerlenen azyk önümlerini öýlere eltip bermek usuly premier ministriň orunbatary we prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň azyk nowatlaryny tanqid edip olaryň prezidentiň awraýyny bozýanlygyny aýtmagynyň ýygyny ýoly goýulupdy. Bu usul paýtagtyň köp ýaşaýjylar üçin diňe bir gezeklik çäre boldy. Käbir ýaşaýjylar arş şikaýetler we taraplar bilen häkimetlere ýüz tutýarlar. Habarçylarymyz käbirleriň azyk paýyny iki hepdede bir gezek öýlerine eltilip berilmegini, beýlekleriň bolsa telefon arkaly jaň edilip azyk paýyny almagy gazananlygyny gurrun berýärler. Subsidiýerlenen önümleriň sanyna un, ösümlik ýagy, towuk buğutlary we şeker ýaly önümler gerýär. Hususy dükanlarda aşy ýokary bahalar sebäpli türkmen raýatlarynyň gitdigi çahat köpüsi subsidiýerlenen azyk önümlerine garaşly bolýarlar. Ýaşaýjylar dükan satyjylarynyň bazar bahalaryndan azyk önümlerini şol sanda miweleri we gawun garpyzlary satanda müşterileri ses edip çagyrýandyklaryny belläp nägile bolýarlar. Bu aralykda vilayetlerde ýylata subsidiýerlenen önümleri satyn almak hatam kyn bolýar. Hususan damarda köpler çörek satyn alyp bilmeýärler. Ýaşaýjylar çöregiň getiriljek wagtyny bir-birinden anyklamagy çalşýarlar we çörek getirilmezden esli wagt öň garaşyp durýarlar. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä käbirleri çöregiň haçan getiriljekdigini tanışlarynyň üstünden anyklýarlar we ýolda dükanyň golaýynda garawullap durýarlar. Muny görüp olara beýlekler hem goşulýar. Soňra çörek getirilende her kim öz goňşusyna hem tanışyna jaň edýär. Şeýlelikde çörek 10-15 minutyň içinde satylyp gutarýar. Köplere çörek ýetmeýär. Marda döwlet dükanlaryna çörek günde bir gezek getirilýär. Libap vilayetinde yerli häkimetler subsidiýerlenen önümleri öýlere eltip bermek arkaly satmagy göz öňünde tutýarlar. Adatlyň ygtybarly çeşmesine görä, hususan da Farap etrawynyň häkimetleri irad üçin azyk paýlarynyň öýlere eltilip berilmeginiň mümkinçiligini aralyp maslahatlaşýarlar. Emma bu ýerde mesele ulaglaryň ýokdugy bilen kynlaşýar. Libap vilayetinde azyk paýyna un we ösümlik ýagy girýär. Azyk krizisiniň 4 ýyl bäri dowam edýänligine garamazdan Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurdun gülläp ötýänligini we ilatyň bol elin ýaşaýanlygyny resmi taýdan eglan edip gelýärler. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun häkimetleri nowatlaryň döremeginiň öňüni almak we jemgyýetde nägileligi batyp ýatyrmak üçin işçiň çäre görýärler. Türkmenistanda aşy ıtlyk howanyň taklanýan bu günlerinde Lewawyň häkimetleri her ýyjy merkezi Türkmenabad şäheriniň eteginde köpçüliklerini dirdi biller ýakýarlar. Bu onsuz hem dem almagy kyn bolan kapat howa şertlerinde yerli ýylaty uly kynçylyklary döredýär. Soňky günler gijelerinde Türkmenabady dem gystyryjy yaramaz ýyt we tüsde gurşabalýar. Ýygyrlap görsem häkimetler gije ýaryndan daňdan alta çelini çärje we trawynyň gün ortasyndaky dirdibil poligonunda köpçülik
köpçülük ýagdaýda hapalary taşlandylar ýakýar ekenler diýip atındyrylmasalygyny soran türkmen awatlylaryň biri 30 iýunda yerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz vilayatyň administrativ merkezi türkmen awatdan 10 kilometr uzaklykdaky bu tebite aýlanyp gördü. Ol dymyk yaramaz isli tütü sebäpli poligonun goloýundaky ilatly nokutlaryň ýaşaýjylarynyň saglyk ýagdaýlarynyň hem yaramazlaşandygyny anyklady. Ýakylýan zirbillerden çykýan tütü täze döredilen azatlyk pasiologyny we Zerger owasyny dolulugyna gursap alýar. Erwet ýakymsyz isli tütü sebäpli köp adamyň demi gysyp tapgyr ençime giýje bu sebitleri dowamy tiz kömek gulluklar çagyrlar diýip eferde adynyň üýtgedilip meýlis diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri 1 iýulda verdi. Ol ýaşaýjylaryň ard edip yerli häkimliklere ýüz tutandyklaryny, emma resmiýlerin bularyň adaty çäredigini aýdyp, adamlaryň şikaýetlerini oňoýly çözük tapmakdan ýüz öwrendiklerini hem bellidi. Bu aslada adaty çäre däl. Öňler izine ençime giýje bu möçberde zirdebil ýakylmaýardy. Bulardan yerli häkimlikleriň ýangyn howpsuzlyk gulluguynyň polisiýanyň hem habary bar. Olar yerli ýaşaýjylaryň arzylaryna gulak gabartmaýarlar. Tersine haýbat atýarlar diýip 40 ýaşlaryndaky meýlis bellidi. Ol özü ýaly başga bir näçe hojalygyň alasyzlyk we häkimetleriň hereketsizligi sebäpli ýaşap oturan jaýlaryny geçen narhyna satyp başga ýere göçüp gitmegi gözüňde tutýandygyny hem sözüne goşdy. Ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar şeýle-de ýakylýan zirbillerden çykýan ýakymsyz tütýäniň adam saglygyna ýetirýän mümkin ziýany täsiri barada Lewawyň degişli häkimliklerinden we saglyk idarelerininden kommentariýa almak başartmady. Emma Azatlyň habarçysy awgustyň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şäherje we trawyndaky zirbil poligonunyň goloýundaky gurulýan gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň açylyş tawaryna gatnaşmagyna garaşylýandygyny, şol sebäpli Twitte ýamdan arasyçylyk işleriniň geçirilýändigini anyklady. Berdimuhammedowyň dik uçurda bu tweetleriň üstünden geçen prosody zirbil depelerini görmez ýaly olary gysgly ýakyp başladylar. Häkimetleri munyň yerli ýaşaýjylaryň durmuşyny özüni duýuşyna ýetirýän oňoýsuz täsirleri gyzyklandyrman, olaryň bar aladasy Berdimuhammedowyň öňünde gowy görünmek diýip meýlis nägileligini bildirdi. Azatlyk radiosynyň dowamly habar berişi ýaly ýurtda, hususan Lewapda zirbil meselesi gözgýyny bolmagynda galýar. Sebitiň durly kunjukları gündelik durmuşda emeli gelýän zirbilleri dökmek üçin niýetlenen ýürütçilikler we yerler bilen üpçün edilmeýär. Şeýle-de kä halatlarda hatda Türkmenawatda hem zirbil depelleri ençime aýlap araslanmaýar. Türkmen hökümeti ýurtda döwlet adam üçindir diýilen başsygary öňe sürüp ýurt raýatlarynyň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleriň düredilendigini aýdyp gelýär. Şeýle-de ýurtda tebigat we ekologiýany goramak meselesinde ägirt uly üns berilýändigi ýygy-ýygydan tekrarlanýar. Türkmen häkimetleri beýlikler bilen bir hatarda Altynasır köylüniň gurulşy we köpçülikliň bag ekmek ýaly işlere möhüm ekologiýa çäresi höküminde baha berýärler. Ýöne Azatlyk radiosy bilen söhbetde bolýan türkmenistanlylaryň inçimesi şoltanda yerli tinçiler ýurt resmiýetleriniň tebigaty goramak üçin iň zerur meseleleriň biri hasaplanýan hapa supolary taşlandylar ýygnamak we özleşdirmek meselesini ünsden düşürýändiklerini aýdarlar. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda degişlilikdäki arzan çilimiň gaýtadan peýda bolmagy bilen çilimkeşler bilen bir hatarda temmäki önüminiň soňu bilen hususy sewdegärlere has gymmada satmak maksady bilen şol sanda aýal maskalalar hem uzaklyk nowutda garaşarlar. Azatlyk 30 iýunda Mary we Lewap vilayatlarynda döwlet dukanlarynda çilim satywynyň gaýtadan başlanandygyny, polisiýanyň bir gözüçüligi astyndaky nowutlaryň bir näçe ýüzden bir näçe müň adama ýetýändigini habar beripdi. Şol bir wagtda Lewapda 50 manatlyk çilim her adam başyna 2 hutudan satylýan bolsa, Marda bu çäk has ýokary kesitlendi. Marynyň döwlet dukanlarynda adam başyna 10 huta çilim satylýar. Nowutda çilim üstüne 10 manat öz peýdasyny goýup, ony soňu bilen hususy sewdegärlere satýanlar hem bar. Hususy dukanlarda çilimiň bahasy 80 manat diýip marly ýaşaýjylaryň biri 30 iýunda giýişli habarçymyza gurrun berdi. Galy bersede Marda döwlet dukanlarynyň öňünde goýulan polisiýa işgärleri aýal maskalalarının nowutlarda durmagyna ruhsat bermeýärler. Polisiýa nowutdaky 30 ýaşlarynyň aýagyndaky bir aýal maskalarynyň üstüne gyýgyryp, ony ýyl ortalaýyn maskaralap nowutdan çykaryp gowjak boldy. Gelneje çilim çekmeýändigini, karzyny 200 manat alyp 4 kutu çilimden görjek 40 manat peýdasyny kiçi ýaşly iki çağasyna iými satyn aljakdygyny düşünürmäge inançdy. Polisiýadan gowmazlygyny haýyş edip ýalbardy diýip 30 iýun
sonundaky bu wakalary saýat bolan marlalaryň biri 1-nji iýulda habarçymyza gurrun berdi. Polisiýa gulak hem asjak bolmady, gaýta gelinejäniň üstüne has köp paý sözleri ulanyp gygyrdy. Nowatdaky duran erkek kişileriň biri gelinejä çilimi özüniň satyn alyp bermegini teklip etdi. Muňa gahary gelen polisiýa işgäri sol adamy kim Nowatdan howjak boldy diýip ýerli ýaşaýjy bellidi. Ol bu wakalary saýat bolan dukan satyjysynyň hem dawa gusulandygyny gurrun berdi. Dukan satyjysy eline 10 gutu çilimi alyp galmagylyň turan ýerine bardy. Ol polisiýa ünsken bermän gutulary gelinejä kömek teklip eden kişiä berdi we pullaryny alyp dukanyna dolandy. Nowatdaky ol kişi 4 gutyny gelinejä berdi diýip sol Nowatda garaşyp duran marlalaryň biri sözüne ýetirdi. Ol mundan soň aýal masgylanyň hususy dukanda çilimleri gaýtadan satyp gören peýdasyna eýýäm illeri çagy imitli çykandygyny belledi. Nowatdaky beýleki adamlar gelinejäniň yalan sözlemäändigine göz ýetirip, oňa haýpy gelip başardygyndan 5-10 manat toplap pullary oňa berjek boldular. Gelineje ilk uýa edip pullary almajak bolsa-da, ýyldaşlary haýsy edip onu aldyrtdylar diýip habarçymyzyň söhbetdeşi sözüne goşdy. Bu ağırlıkda lewapdaky habarçylarymyz bu sebäpde hem aýallary çilim nowatlaryndan gowmak tynançyklarynyň edilendigini, emma nowatdaky adamlaryň polisiýa bir garşylyk görkezendiklerini bellediler. Bir näçe ýyl ozal türkmen häkimetleri 2025-nji ýyly çilini ýurdy temmäkiden dogly azad etmek beýlnamasyny eglan etdiler. Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä Sagalyk Guramasynyň temmäke garşy görüş konwensiýasyna goşulandan soň ýurtda temmäke önümleriniň ilaty elýetirliligini berkçäklendirdi. Sol bir wagtyň özünde ýerli synçylar häkimetleriň temmäke endik edinen adamlara medisina kömegini bermek üçin ýeterlik çäre görmeýändigini, şeýle hem temmäke önümleriniň tewdasyndaky korrupsiýa göz ýumýandygyny ünsüç çekýärler.